Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlar, bugünkü dersimiz tevhid baradaki ikinci dersimiz. Bu dersimizde tevhidin, la ilahe illallah'ın manisi barada gurruna ders. Her bir musulmanın ulu kiçi, erkek zenan, birinci bilen bilmeli zadi ve boynunun parzi tevhidi la ilahe illallah'ı imanı bilmektir. Dinin aslı ve esası tevhiddir. İslam dini tevhide esaslanıyor. İslam dini tevhid dini. Tevhid bolmasa din bolmaya. Tevhid doğru bolmasa musulman doğanlar kalan ibadetlerden peyda bolmaya. Tevhidin la ilahe illallah'ın manisini doğru bilmeliler musulman doğanlar. Tevhidin manisini doğru bilmesen, näme iman edýänini, näme kabul edip näme inkar edýänini doğru bilmesen, imanın doğru bolmaya. Tevhidin manisi näme musulman doğanlar? La ilahe illallah diýmek, la ma'buda bihaqqin illallah diýmek. Allah Teala'dan başga hak ilah yok demektir. Ya da Allah Teala'dan başka ibadete haklı ilah yok demektir. Gowun sırrı musulman doğanlar yine qaytalaway diyen la ilahe illallah demek, la ma'buda bihaqqin illallah. Allah Teala'dan başka hak ilah yok demektir. Ya da Allah Teala'dan başka ibadete haklı ilah yok demektir. La demek musulman doğanlar Arapçada yok demek. İlah demek näme? La ilahe diýär. İlah demek musulman doganlar ma'bud demek. Ma'bud özüne ibadet edilýän, özüne secde edilýän, özü üçin namaz kılınýan, diňe özünden gorkulýan, darda galsaň diňe özüne sığynylýan, diňe özüne ýalwaryp ýakyryp dilek edilýän demektir. İllallah bolsa musulman doganlar Allah Teala'dan başka. Yani la ilahe illallah Allah Teala'dan başka hak ilah yok. Ya da Allah Teala'dan başka ibadete haklı ilah yok demektir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresi'nin 19. ayetinde diye "Fa'lem ennehu la ilahe illallah." Bil Allah Teala'dan başka hak ilah yoktur diye. İnsanların, musulman doğanlar Allah Teala'dan başka özlerinin ilahleştiren, halk diline aytsak, insanların özleriçe hudaýlaşdyran batıl, yalan ilahleri, sığınyan zatları, ibadet edýän zatları, darda galsa Allah'tan gaýry yetiş medet diýip gıýgyrýan, sığınyan batıl ilahlar kän. Öňem bolupdyr, häziram bar. İnsanlar dogry inançdan uzaklaşyp, Allah Teala şärik goşup, Allah Teala'nın ýany bilen özleriçe başka batıl ilahlara inanypdyrlar. Batıl yasama ilahlar kän, emma hakyky ilah, yeketek ibadet edilýän, ibadete hakly bolan, yeketek sığynylýan hak ilah bir Allah Teala'dır. Şonuň üçin Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Haşr Suresi'nin 62. ayetinde diye "Zalika bi ennallaha huvel hak ve ennema yed'un min dunihi huvel batil." Allah Teala haktır, emma müşriklerin, Allah Teala şärik goşýanlaryň Allah Teala'dan başka dilek edip ibadet edýän zatlar batıldır, yalandır diye Allah Teala. Enbiya Suresi'nin 25. ayetinde Allah Teala diye "Vema erselna min qablika min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilahe illa ana fa'budun." Senden öňem menden başka hak ilah yoktur. Diňe maňa ibadet edin diýip wahy etmediňiz peýgamber yoktur diye. Ya da Nahl Suresi'nin 36. ayetinde Allah Teala diye "Walaqad ba'asna fi kulli ummetin rasulan en i'budullaha veştenibut tağut." Bir Allah'a ibadet edin ve tağutlardan, batıl ilahlardan daş bolun diyen buyruk bilen her ümmete bir peýgamber uğratdyk diye. Yani musulman doganlar, näçe peýgamber gelip geçen bolsa, ählisi birinji bilen Allah Teala şärik goşman, yeketek Allah Teala ibadet edin diýip çağırıpdyrlar. We bu buyruk tevhidin la ilahe illallah'ın manisidir. La ma'buda bihaqqin illallah. Allah Teala'dan başka hak ilah yok, ya da Allah Teala'dan başka ibadete haklı ilah yok demektir. Bunlar musulman doganlar, peýgamberler ümmetlerine diňe Allah bardır diýip inanyň diýmediler. Ya da diňe Allah ähli zadyň yaradyjysydyr diýmediler. Emma näme diýdiler? La ilahe illallah'a çağırdylar. Allah Teala'dan başka hak ilah yok diýmeklige çağırdylar. Allah Teala'dan başka ibadete hakly ilah yok diýmäge çağırdylar. Gynansak da musulman doganlar käbir kişiler la ilahe illallah'ın manisini dogry bilmeýärler. Hatta geňer musulman doganlar käbir molla ahun diýip ýörenlerim. Ya da
näçe wagt namaz okap dinler dip ýörenlerimizden bir topary la ilahe illallah'ın manysyny dogry bilmeýärler we tawhidiň manysyny ýalňyş düşündirýärler. Mysal üçin olara la ilahe illallah'ın manysyny näme diýsen, kafiri Allah bar diýmek diýär. Kafiri bir yaradyjydan başga yaradyjy ýok diýmekdir diýerler. Kafirleri la ilahe illallah'ın manysy ýöne Allah'a inanmak diýerler. Dogry, tawhidiň içinde la ilahe illallah'ın içinde bu aýdylan manylar hem bar. Emma la ilahe illallah sözünün asıl ve esası manisi Allah bar, Allah yeke yaradıcıdır diýmekden ýa-da diňe Allah inannym diýmekden ibaret däl musulman dogunlar. Peygamberler ümmetlerine diňe Allah bardır diýin diýmediler. Ýa-da diňe Allah bir yaradıcıdır diýmediler. Çünki diňe Allah bardır diýmek musulman dogunlar ýa-da diňe Allah Taala bir yaradıcıdır diýmek la ilahe illallah diýmek bilen ikisi bir däl. Eger diňe Allah yaradıcıdır diýmek ýa-da Allah bardır diýmek musulman bolmak üçin ýeterli bolsa-dy, Mekke müşriklerim ähli zady yaradan, rızık beren, öldürüp diýrelden Allah diýip inanýardylar musulman dogunlar. Näkäbir kişiler şunu bilmeýärler. Mekke müşrikler diýilse olar yaradyjyny inkar edýän ateist mykady pikir edýärler. Peygamberimiz bilen sewşen, sahabalary öldüren şol Mekke müşrikleri alem jahany kim yaratdy diýip sorasaň Allah diýerdiler. Rızky kim berýär diýsen Allah diýerdiler. Ähli zadyň eýesi kim diýsen Allah diýerdiler. Mysal üçin Zümer surasının 38-nji aýatynda Allah Taala bize bunu habar berýär. "Ve la in sa'altahum men halaqas semawati wal arda la yaqulunna Allah." Eger sen olardan, ol müşriklerden gökleri we ýeri kim yaratdy diýsen, diýip sorasaň, göne Allah diýerler diýär. Ki bu manyda başga da kän aýatlar bar. Käbir kişileriň pikir edişýär, Mekke müşrikleri köp yaradyjy bar diýmeýärdiler, bir yaradyjy bar diýärdiler. Olar beter Allah iman edýäs diýärdiler, özlerini dinler hasaplaýardylar. Käbäni İbrahim aleyhisselamyň peýgamberiň Kur'anyny bilýärdiler we ol Mekke müşrikleri özlerini Käbä hyzmat edýäs diýip öwünýärdiler. Ýani musulman doganlar gaýtalap aýdýan peýgamberimiz bilen sewşen, sahabalar öldüren şol Mekke müşriklerine sen kim yaratdy diýsen, alem jahany kim yaratdy diýsen, goni Allah diýärdiler. Emma önsörün olara haçan la ilahe illallah diýilenne la ilahe illallah'a kabul etmeýärdiler we ýüzewrýärdiler. Allah Taala bu barada Kur'an-ı Kerimde Saffat surasının 35-nji aýatynda diýär: "İnnehum kanu iza qila lahum la ilahe illallah yestekbirun." Haçan olara la ilahe illallah diýilenne ol müşriklere tekebbirlenip ýüzewrýärdiler diýär. Näme üçin? Olar bir yaradyjy Allah Taala diýip inanýanym bolsalar la ilahe illallah'y näme üçin kabul etmediler musulman doganlar? Çünki olar müşrik bolsa Arap dilini gowy bilýänlikleri üçin la ilahe illallah'ın manysyny gowy düşünýärdiler. We bilýärdiler eger la ilahe illallah'y kabul etseň, yeketek Allah ibadet etmeli, Allah Taala bilen öz aranda aracı goýmaly däl, başga ilahlere sığınmaly däl, Allah Taala'dan başga barlyklara medet yetiş diýip çağırmaly däl we Allah Taala'dan başga özlerçe ilahleşdirip ýören zatlaryny inkar etmeligini düşünýärdiler. Ol Mekke müşrikleri musulman doganlar öz butlaryna olar bizi yaratdy diýmeýärdiler. Olar yaradyjy diýmeýärdiler. Olar näme diýärdiler butlar barada? Ol butlar Allah bilen biziň aramyzdaky arajylar, wesileler, bize Allah Taala ýakynlaşdyrýan zatlar diýip inanýardylar. Bunu nerden bilýäs musulman doganlar? Ýene de Allah Taala Kur'an-ı Kerimde bize bu hakykat habar berýär. Zümer surasının 3-nji aýatynda Allah Taala diýär: "Ma na'buduhum illa liqarribuna ilallahi zulfa" diýip aýdýardylar diýär olar Mekke müşrikleri. Ýagny ol Mekke müşrikler butlar barada, öz ibadet edýän, sığynýan butlar barada olar bizi Allah'a has ýakyn etsinler diýip ibadet edýärler diýär. Ýagny Mekke müşrikleri Allah Taala inanýarlar, ähli zady Allah Taala yaratdy diýärler. Emma Allah Taala ýakyn bolmak üçin aracı gerek diýärler. Göni çykyp bolanok diýärler. Şunu kunna käbir jahil bidgatçylaryň diýişleri ýalak. We şonuň üçin şol batyl butlaryna sığynyp ibadet edýärdiler. We şu ýerine ünsörüň musulman doganlar, ol but edinip ýören zatlarym olaryň düşünjesine görä ýöne daşdan ibaret däl, ýöne köçeden geçip barýar kaýna şula owadan daş eken gel şunu but edin aýelyň diýmendirler. Ol butlaryň köpsi heykel we insan şeklinde. Şu ýerine ünsörüň näme üçin insan şeklinde? Sebäbi ol butlaryň aňyrsyna gelip çykyşyna öwliýalar baradaky ýalňyş inançlary ýatyr. Ta Nuh aleyhisselamyň kowmuny şirk emele gelenne şoň arkasynda öwliýalar baradaky ýalňyş inançlary ýatyr. Ki butlaryň asly nerden gelip çykany barada adamzat taryhyndaky ilkinji şirkin we butparalygyň gelip çykyşy atly dersimizde bunu giňişleýin aýdyp geçdik. Dinlemedik doganlarymyz şol dersi hukman dinlesinler. Ýagny musulman doganlar ol müşrikler la ilahe illallah'y kabul etseler,
batıl ilahlerini, vesilelerini, aracılarını inkar etmeliğini bilýärdiler. Şonuň üçin la ilahe illallah'ı kabul etmediler. Allah Teala Sa'd surasının 5. ayetinde haber berýär olaryň şeýle diýenini. Ej'alel alihete ilaha wahida inne hâzâ leşeý'un ucab. Ol Mekke müşrikler peýgamberimize şeýle diýerler. Sen biziň bunça ilahlarymyzy aýryp birje ilah edinmeli diýdiň. Bu gaty geň zat diýerler. Ol Mekke müşrikler musulman doganlar batıl ilahlaryny Allah bilen öz aralaryna wesilelerini, aracılaryny aýyrmajak bolup peýgamberimizi tasdiq etmediler we peýgamberimiz bilen şonuň üstünde söwüşdiler. Biziň ata-baba gelýän ýolumuz şul, ata-babalarymyzdan gelýär şul ilahlar, şul butlar, şul inançlar diýip peýgamberimiz bilen söwüşdiler. Diýmek näme musulman doganlar şu aýdylanlardan belli bolýar, la ilahe illallah'ın manisi diňe Allah bar, Allah bir yaradyjydyr diýmek däl. Ýa-da diňe Allah ananym diýmekden ibaret däldir. Bir kişi Allah Teala ananýandyr, emma ýanyndan Allah Teala şirk goşýan bolmagy mümkin. Allah Teala ananýandyr, emma ýanyndan batıl, insanlaryň hudaýlaşdyryp gören batıl ilahlaryny kabul edýän bolmagy mümkin, inkar etmeýän bolmagy mümkin. La ilahe illallah'ın manisi musulman doganlar Allah Teala'dan başga hak ilah yok. Ya da Allah Teala'dan başga ibadete hakly ilah yok diýmekdir. La ilahe illallah diýmek men insanlaryň ilahleşdiren zatlaryny, isle daş bolsun, agaç bolsun, insan bolsun, näme bolsa bolsun, insanlaryň ilahleşdiren zatlaryny, halk diline aýtsak, insanlaryň hudaýlaşdyran zatlaryny inkar edýärin we bir hak ilah diýip, ibadete hakly diýip Allah Teala'ny kabul edýärin. Diňe Allah ibadet edýän, bir Allah sygynýan, darda galsam bir Allah yetişmedet diýip ýalbarýan, dileglerimi Allah Teala'dan dileýän diýmekdir. Tawhidiň musulman doganlar dogry manysyny gowy belläliň we bilmeýän doganlarymyzy da eşdireliň. Sebäbi musulman doganlar tawhid, iman biziň cennete girmegimize sebäp boljak birinji we iň möhüm zatdyr. Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye men mata ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah dehalel cenne. Kim la ilahe illallahi Allah Teala'dan başka hak ilahın, ibadete haklı ilahın yokluğunu bilip ölse cennete girer diye. Elhamdülillahi Rabbil alemin.